Salam vatandaşlar, salam gelin kızlar, hoş geldiniz. Bugünkü gepleşiğimiz bizlere niyetlep gepleşeceğiz. Kızlara 8. Mart'ımıza. Bugün şu 8. Mart'ın tarihi, 8. Mart'ın gelip çıkışı, şular hakkında gepleşeceğiz. Bu 8. Mart bizlere niyetlenen, ne için bize de bunu gepleşiğin ileriki saatlarında, ileriki minutlarında düşündürüp aydıp berez. Bu 8. Mart emekçi zenanların bayramı. Hazır şu 8. Mart'ın tarihi hakkında başta birazcık üstüne durup geçelim. Son gepleşimiz devam ederiz. Hem emekçi hem hakkını sorap bilen illa ki güzel hakkımızda da hazır şu 8. Mart. Şunun için hem şurada şu arada 8. Mart'ımızdan kutlayan gelin kızlar. Gep söz almak isteyen var olsa söz kime verin? Ben alayım. Aha, Cennet abla buyurun. Salam kızlar, salam yurttaşlar. Bilşimiz ýaly 8 Mart Halkara Ayal Kızlar Günü diýip her ýyl bellenip gutlanyp geçilýär. Ýöne bugüniň arkasynda bir söwes ýatyr. Aslynda Halkara Ayal Kızlar Günü däl, Halkara işçi aýallaryň güni. 166 ýyl öň bir tarih ýazylandygyna şaýat bolundy. Bu hekaýe şeýle 1857-nji ýylda New York şäherde bir tekstilde 40 000-dan gowrak dokama işçi öýüne çörek getirip bilmesi üçin hepdelik $5 garşylandy. İnsanlyk daşynda iş sagatdan daşary işledildi. Haksızlıktan, deňsizlikden şikayet edip işçiler özlerinin isleýlerini yerine getirilmesi üçin protestalar et başladylar. Olaryň islegi bir hatarda deň iş sagatlarynyň we iş haklarynyň bolmagyndadyr. Fabrikanyň agyr şertlerine çydaman bu beýle gitmez diýip işçi aýallar karar aldylar. Söwüşe başladylar. Ýöne başlanan ýörüşler, protestler düşünşiňiz ýaly yeňil geçmedi. Protesta çıkanları häkimiýeti tarapyndan da iýje serpikdirdiler. Agyr kanly ýetkiler boldy. Ýöne işçi aýallar munyň bilen ýörüşlerini beter dowam etdiler. Protestler duruzyp bilmän polisler 129 aýaly fabrikada üstünden gulup urdular. Näme bolsa da şondan soň boldy. Ol tekstil fabrikasynda şüpheli bir ýangyn çykdy. Ve işçi aýallar gurulan barikadalardan çykyp bilmän fabrikanyň içinde diri ýanyp öldüler. Şondan bäri gelen aýal haklarynyň edilen söwüşi dowam etdi. Cenazalaryna 100 000lerçe adamlar geldiler. Bu acı wakanyň işçi aýallaryň ýakany oldy. Aýal haklarynyň dünýä seslerini ýetirmek üçin ilkinji hereketler boldy. 1910-njy ýylda Daniýada geçirilen ikinji toplantyda nemes aktivlerinden bolan Klara Zetkin'in 8 Mart Halkara Aýallar ýatlama güni diýip ses berilşik esasda kabul edildi. Birleşen Milletler Kuramasy 1977-nji ýylyň 16-njy dekabrynda 8 Mart'y Aýallar güni diýip kabul etdi. Türkiýede olsa 1921-nji ýylda kabul edilipdir. Her bir aýal biriniň ejesidir, jigisidir, söwer ýarydyr, dünýäniň bezegidir. Şoň üçin menem öz adymdan gutlaýan aýal gyzlarymyzy Halkara Aýal Gyzlar güni 8 Mart bilen kardeşler, siziň hem şu yeňil bolmadyk alyp barýan işleriniz halkymyz üçin önemlidir. Hemmäňiz janyňyz sag bolup ýurdumyzda bellap gutlap oturarsyz. Şahir Gurban durdy, Gurban nepesiň enedir, enedin goşgusynda okap geçeýin.
Soranmış bir vaqt ay güne bakıp, dünyanın görkine aydıp bersene. Gün hem diyenmiş nurunu döküp, dünyanın bar görke enedir ene. Soranmış bir vaqt yel suva bakıp, dünyanın berkine aydıp bersene. Su hem diyenmişin şağlayıp akıp, dünyanın bar berke enedir ene. Soranmış bozgulan bir ata bakıp, dünyanın örkine aydıp bersene. At hem diyenmiş cülgeler söküp, dünyanın bar örkü enedir ene. Soranmış bir ene şahire bakıp, dünyanın durkine aydıp bersene. Şahir hem diyenmiş tıyızına çöküp, dünyanın bar durkı enedir ene. Bu goşkyny biz okayan wagtymyz her ýyl okardyk, gaty gowy gören goşkyn. Şahir bu goşkyda gaty inçelik, usatlyk bilen hayvanlaryň dilinden, tebigatyň dilinden, şahir dili bilen enelerin gadyr gymmatyny üstün goýar. Gynansak da Türkmenistanda ayal gyzlaryň gadyr gymmaty $3. Bayramda okayan, işleyen ayal gyzlara berilýän sowgat puly. İşlemeyen, okamayan ayal gyzlaryň köp ýöne ollara berilmeýär. Han şu ýerde deňlik. Ýa-da olar ayal gyzlar dälmi? Gaty gynandyrjy. Şu ýerde sağ bolun. Sözüm bitdi. Sağ olun Cennet abla. Gowy näme geçtiňiz aýdyp düşündürüp. Bizler şu wagtça dene 8 Mart'y bayram edip belleýäs. Ýöne arkasında garanlyk bir tarih bar eken, öňüne bilmeýärdik bulary. Indi azana Türkiýe gelen soň internete girip, YouTube'a girip bulary araşdyryp, aktaryp, tapyp, şu tarihlaryny öğrenýäs. Her bir bayramyň, her bir şu bolup geçen zadyň tarihlary bar. Tarihsiz, yani bir sebepsiz bir näme yok. Hemmesinin bir sebebi, tarih bar. Ya 8 Mart'ın hem garanlyk bir tarihi bar eken, ayal gyzlaryň hakkı üçün ýaňy aýdyp geçdiňiz 129 ayal zenan maşkala yanıp fabrikanyň içinde yanan. Şundan beri ayal gyzlaryň haklary üçün näme bolan, şu tariha giren de şu ayal gyzlaryň günüde. Bar mı ýene söz almak isteyen, geplemek isteyen? Kime söz berin? Şöyle yana $3 dep bellep geçtiniz de şu gyzlaryň, ayal zenan maşkalalaryň bir şele gururuny kıran ýaly bolýar-da $3 näme berýär hazır? $3 hissat beren ýok. Türkmenistanyň içinde Şonu berse hemmesine bersin. Bolmasa hiç bermesin. Awa, öýde oturanlar, öýde häzir Türkmenistanda bileňiz ýagdaýyny, hemme iş ýok. Näme öýde oturanlar ayal gyz dälmi? Onlara näme üçin berler? Onlaryň näme üçin boynu bükük kalýar? Cemal abla? Söz almak isterseniz. Leyla abla elini kaldırdı. Ha, indi az şu Cemal abla aýtsyn. Ben şu näme diýjegim bilmän aldım 8 Mart hakyny talap eden ayal gyzlaryň ölen güni, näme öldürilen güni de. Olary şolaryň ölüm gününi ýatlama güni bayram edip goýupdyrlar. 8 Mart bayramy Türkmenistanyň näme üçin döwlet işinde, hökümet işinde işleyen ayallara sowgat bardy. İşlemeyen ayal gyzlarymyza näme üçin sowgat ýok. Özüm berjegi bir $3 zat. Ona näme diýýär? Utanmany. Bütün bir şolar her ýylda şolara näme padarky boyunna altynlanlara näme daksaň diýe zynjyr diýme türkmençede. Şonu daksaň bile azdyr bizim ayal gyzlarymyza. Şonuň ýaly bar bizim ayal gyzlarymyzyň mertebesini
ayağının aşağına bir depelen bir nememiz var da, yalan hükümetimiz var, cinayetçi, terörist yaparı, namus etsizler. Bizi 8. Mart bayramı bilen ayal kızlarımızı tüys yüreğimizden kutlayan. Yani devletin başında men yolbaşı, men hükümet deyip kayşarlıp stolun başında vuruçkacı pırlap oynap otururlar vardır. Utansın, namus etsizler. $3 ne mi düşüyor? Bir çorap, ayağına çorap alıp giyemezsin. Onun televizyonda ulu davarı edip vatan satandan, zaten vatan sattılar da biliyoruz, kovam bella koyupturlar vatan satanı. Utanman onun görkezi bir gayratlar. Yine de var şular, bunu doğruna, buna mendis var ya, hükümet men deyip kayşar vuruçkacı pırlap oynap otururları doğrunun en arkası bir daş doğursa, daştan bir adet peydalantı olur. Bunlardan hiç adam yok. Bir gayratlar. Ayal kızlarımızı şun yalak mertebesini keseldip ayak hasta edenlerine katı kıynanayan. Cemal abla, hiç kıynalmam terze Türkmenistan'da ayal kızların ornu en neme yerde olacak. Ulu yerde. Dabar neme Nesip olsa bunlar sonudur bunların. Ona çeli $3'dan $5'dan aldıp görsünler de yani sonu gelir buna cevap vermeli olur. Taze Türkmenistan bizim zenanlarımızın, mert gerçek koç yiğitlerin, yaş nesillerimizin yurdu olacak nesip olsa. Ayal kızlar işleyen ayal kızları düşünen de yani çağalar düşünmeye de bu zatlarına $3 verdiler. Sevinip alyalar o $3 bazara baryalar. Bazarda hiç sat vermeye boynu bükük kalıyor çağaların. Çağaların boynu bükük kalıyor. Yaşıma kıynalıyor. Şu var şolur hiç hilip şonla maşkıdat görünak. Olur çağalıktan evinden basıp sen otur iteklenip öğrenen çağalar biz şeyle yaşamalı mı kalk deyip düşünüyorlar da. Bu Türkmenistan'ın baylığı diye halkınkı değil. Giden binalar salınıp oturuyor. Onlara gidip dur. Bari ağız diyorlar. Mektepte muallimler çağaları ağız diyorlar. Ondan sonra ulolanda da şu neme bilen gidiyorlar da bizim hakkımız yok mu ka? Biz hiç zaten hakkımız yok. Öğrediyorlar. Şu ulu binalar kuruluyor dediniz hazır şurada. Ulu binalar pul aklamak için kuruluyor. Bunu şurada belirlep geçerler şurada nemede. Leyla abla söz verelim. Leyla abla buyurun. Salam kesipdaşlar. Salam yurttaşlar. Ayal kızlarımızı 8. Mart bayramı bilen yetik yatırgan bayramı bilen kutlarım ben de. Şu çıkışımızı bahanası bilen yurtumuz içindeki ayal kızlarımız, gelin kızlarımız hemmeçkini tebrikliyim. Bizəni yurtumuzda hiç ayal kızlarımızı nesine mertebesini depeledi bula. Ayak hasta ettiler. Ene degende öz enesini koymaz mı yerine? Özleri eneden doğulmadı mı? Özlerini ayalları enemez mi? Ben anşını düşünemem de bularını mekteplerde yine çağalarımıza, kızlara $3 pul verdiler. Indi $3 pul verdiler. Yine aytı vermişler. Mektepni remont etmeke 500 manat getirinler de $5'dan. Bizəni yurtumuzda baylığı nereye getip duruptu? Niçik adam bula öz yurtumuzu baylığını öz nesine sürtmese, başka yurta yüverse, yeniden başka yurtlara komünitarni pomoş da başka yurtlara gönderedi, yüveredi. Ahır sen mahluk, adam şeklindeyi mahluk. Sen ahır öz yurtunu, mektebini üzet, bulara bolmasa başka yurtlara sen sadaka verip, başka yurtlara
gumanitarny pomoş berip oturunçaly öz yurtuňy üzet, çagalaryňy bilimini östir. Indi bularda çaganan bilmeyecek bolýatır bula. Öz çagalary çaga, lekin bizeni çagalarymyzy çaga urnunda görmeyecek. Öz eneleri ene, bizeni ene emes, bize ene emes. Bular üçün. Indi bularını no dep düşünemiz bize? Adam şeklindeki mahluk dep düşünemem bularını men. Başka hiç satamaz. Mekteplerini üretip bilmegen bu devlet mi o? Devlet emas, bu oğru bula. Bunda çağların elindeki pula göz diktiler de şu berilen bayramda verilen pula göz diktiler şularında. 300 manatını indi 500 manat eti bekkelesle de büyeriptiler. Ana şunun için bizeni yurtumuzu baylıkları nereye getip duruptu? Gastinsaga mı? Gastinsanı kim için kurup oturuptu? Kime gerek? Kime hayırlı deyip duruptu o gastinsanı? Özünü tukumundan başka, özünükinden başka hiç kime deyip durganı yok. Bizeni halkımızda pul yok. Dem almaka barmak için o gastinsaga. O gastinsaga ne için baradılar? Yazına baradılar ondadan kurgana, kışına yok. Bizeni halkımız barıp bilmiydi öyle. Lekin özlerini nesi barıp biledi. Özlerinin tukumu tacı babaraplıla baradı. Başka hiç kim emez. Anışılar için kurulup duruptu. Halkı için ne iş etip duruptu bu? Halkı için hiç iş etip durganı yok. Argı mahluk gittiğinde harambaşı degen birisi baradı koğunla elde. O eneleni o ayttı. Enalar bayramı yok dedi. 8. Mart bayramı yok, köpeklerini bayramı dedi. O köpek onun da koydu, o mahluk. Udam özüden köpek yerinde gitti. Ana budam şunday bolup gitedi Xuda kalasa. Ben onu şunday dep düşünemem. Yaxşı indi şunday eken, lekin 3 dolarını berip adamlarını gülke etmelmesedi bu mahluk. Başka yurtlara bizeni ayal kızlarımız gülkü oldu. 3 dolar demek ne demek o? Hem gülküp oldu, hem kul oldu. Hem kul oldu, hem gülküp oldu. Maskara oldu. Yurtumuz maskara oldu. Doğru. Boladı, özlerinden maskara bolsun bularını. Yaxşı boladı söz bergerleriniz üçün. Rahmet. Buyurun Cemal. Söz alacak olanlar elini kaldırsa. Türkçe Hanım, men bara şular yalandan haca giden molla oluyorlar, yine bir zat bir 3 dolar cagaz ya da bir gül cagaz bilen adam aldılar da. Men şoňa bir goşga kosam bolýarmy? Öňüme ya öň ýazypdym bunu. Buyurun bakalım. Halkın yari qargap durka, käbä gitseň bolýarmyka? Yaş maşgala dargap durka, käbä günäň ýuwarmyka? Ençe ýyllap haram ýyp, yalandan toba gelip, gelseň haç farzyny ýapyp, Allah gözün ýumarmyka? Huşur sekadyň bermeseň, halkyňa arka durmasaň, yürekden haka uymasaň, käbä gitseň bolýarmyka? Seniň halkyň daşda ýörkä, ýat mazarlar artyp durka, perzent enesine zarka, käbä günäň ýuwarmyka? Gelseňiz käbeden gaýdyp, döwran sürseň aýdym, size halal insan öýdüp, halkyň size uýarmyka? Bahar sözünün bardır jany, artýar garyplaryň sany, halkyň tapman ýörkänany, käbä günäň ýuwarmyka? Ayal gyzlary eziyet etseň, Cenan mertebesini yere dökseň, köýnegini galdyryp balagyna baksaň, Allah muny görmezmika? Ine bu hökümet sumaklary ýüzlenýände haja git, namaz oku, cam sal, mescit saldır, yalandan bir gül cagaz ver. Sizin bu etip beren bokluğunuzu biz görmän otyrsmy? Ya da halk, Türkmenistanyň içindäki halk görýän nädirse, görýän nädir?
Olary hemişe yalan gep bilen aldyp otyrlar. Ýöne bularym hemme zady, hemme hakykatlary ýakynda öwrenjek. Ondan soň näme jogap berjekka? Men şu aýal gyzlarymyza şu halkyň eziýet çekişine, bularyň hacı bolup aldaýyşyna demäň o agtygy bardyr, o buldog itemeň diýen kim o? Kerimmi, harammy? Şol var, Serdar çekirtkesi var, olar haja gitdiler. Ana şonda bir gaharmy geldi-de, bular halk aç, ýurt daşynda gezip ýör, bir topar çağıçyklar öldü, döwleti näme ýurdun içine almadylar, kim eýesizleriň mazaryna galdy. Şonda gaharym gelende ýazan goşgym. Şimdi şu adam öňem okudum, ýene-de okap berdim. Aýal gyzlarymyza da ýüzlenýän, siz hem oýanyň, ayağa kalmana da tayar olun. Täze Türkmenistan guruljak. Täze Türkmenistan bizim yurdumuz. Yurt bizimki. Ha düşmanlarınki däl. 2024 nesip bolsa bizim ýylymyz. Tayar bolsunlar. 8 Mart bayramı bilen hem tüýs ýüregim bilen gutlaýan. 7 ýaşardan 70 ýaşaryna çelli sallanjak neçeli ýüregimden gutlaýan. Sağ olun Cenab-ı Siz de kutlayasın. Şurada hayat eşimize verelim. Sözü. Benim altlarım diyecektim. Şu 3 dolara menem takıldım 60 manat öyle manattan. Şol diyen yılda hemme zada zam geliyor. Türkçe bol gitti. Zam geliyor. O 3 doları göterilen yok. Hemme zatları gımmatlap geliyor. Aylıklar 10% göteriyor. Doğru. Doğru. Belirip geçtiğiniz için doğru. Şol göterilen yok. Nerçi yıl oldu? Sonra aydın dedim. Doğru. Hemme zada zam geliyor. Soğuda zam gelen ak diyen mi? Hayat ildeşinize söz verelim. Buyurun. Salam yurttaşlar. Hoş geldiniz ildeşler. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Benim biraz oşayın. Şu 8 Mart bayramını iki sanak ayal bilen bağlanıştırıyorlar da. Rosa Luxemburg bilen Clara Zetkin bilen bağlanıştırıyorlar. Sebebi şu ayalların hakkını talep etme hareketinin başına başlayan şu iki ayal tasavvur ediliyor. Şu 1910 ýylda şu Sosyalist Partiýanyň azasy höküminde Kopenhagen'da nemede konferensiýada şu ayarlan beri Clara Zetkin şol neme bilen baglanşykly da tekstil 1908 ýylda New York'da ýanky Cennet ildeşmeden aýtyp beren wakasy bilen baglanşykly 8 Martda aýaly gyzlar güni belläli diýip şu konferensiýada teklif etýär. Ondan soň bu neme etýär? Aýny 8 Martda däl, ýani başga bir farklı datalarda bellenilýär bu nemeler. Aýallaryň bayramy bellenilýär. Ama şol hereketden sonra, şu nemedäki hereketden sonra her artık neme Ýewropa, Şwitsariýa, Russiýa döwletlerinde ýam aýallaryň ýuwaş olardan görüp örnek alyp ýam haklaryny hem siýasy hem ekonomik haklaryny talap etip başlaýarlar, emansipatsiýasyny talap etip başlaýarlar. Emansipatsiýa erkekleriň aýalyň eşitligidir. Onam talap etip başlaýarlar. Bu şundan soň ýuwaş mewj alyp başlaýar we ýanky eýam bu olay bütün dünýä mesaj beren ýanak bolýar da bular artık bütün dünýä mesaj berýär. Biz aýallar hakkymyzy, hukukymyzy talap etmek üçin ayağa galdyk. Bizim öňümizde hiç bir zat durup bilmez. Biz güýçdürüs diýen mesajy berýärler dünýä. Şundan soň bu 14-nji ýyla çelli farkly bir datalarda bellenilýär bu aýal gyzlaryň nemesi güni diýip 14-nji ýyldan soň şu 8 Martda sürekli bellenýän bolýarmy diýen da Russiýada da 17-nji ýyldan soň başlaýar. Ama şu 1945-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynda bir ustav kabul edilýär da. Şu neme aýal bilen erkegiň eşitligi kabul edilýär.
emansipasiya ustavı kabul edilýär we ayallan erkek eşit we bu ayalların bu tarih boýunça kazandığı iň büyük bir ýeňişleriň biri bolýar. 1975'ten soň bu eýýän bütün dünýä halkara ayal gyzlaryň, emekçi ayal gyzlaryň güni diýip kabul edilýär. Ondan soň bu neme bayram her ýurtda özüne göre, kendine, kulturasyna göre, däp desturlaryna göre bellenilýär. Nemede meselem häzirki bizim modern döwrümizde bu eýýam ayal gyzlaryň bahar bilen hem mart ayı, bahar ayı ayal gyzlary bahar ayı bilen baglanşdyrdyklary üçin hem bahar bayramy hem ayalların bayramy olarak neme bellenilýär. Meselem men birki döwleti neme geçeýin nähili bellenýänini. Meselem Amerikada bütün mart ayı hem bahar ayı hem gelin gyzlaryň iki bayramdan bir bellenýär. Ondan soň demedilýär. İtalya'da mesela neme vardır, gelenek vardır, sarı mimoza diýip gül vardır. Onu ayalın böyle neme ayalın duruşu hükümünde kabul edilýän bir gül vardır. Şol 8. mart günü şo güller satylýandyr hemme ýerde. Mesela tortlar şo güller bilen bezep, şo gül bilen baglanşykly dizayn, padarkalar satylýar. Ve ýene İtalya'da gyzykly bir zat bardyr. Neme demalyş günü däldir. Käbir ýurtlarda tatildir bugün, käbir ýurtlarda tatil däldir bu günler. İtalya'da meselem işden soň ayallar restoranlara sadece ayal bolup girýärler. Erkeklere gatagandyr. Herkimiň öz genelegine göre da meselem Hytaýda ýarym gün ayallara neme berilýändir, işden jogap berilýändir. Demalyň diýip ve bugünde meselem diňe ayal gyzlara sowgat bermek, gül bermek neme bütün dünýäde şeýle bir genelek bardyr. Hem o güller bir de şu ösen ýurtlarda o güller ýörüşler geçirilýändir. Nemeler, leksiýalar, ýygnanşyklar geçirilýändir. Bu ösen ýurtlarda ayal gyzlaryň haklaryna, hukuklaryna şularyň bilinç altında şu zatlaryň farkındalyk gazandyrmak üçin şu zatlara gaty önem berilýändir. Indi meselem bizim yurdumuza gelsek, Türkmenistana gelsek, bizim yurdumuzda bilýäňiz 60 manatmy? 60 manat berilýär. Näçe dollar bolýar? Bizde kelemiz çäşe näçe dollardygynan bu resmi kursumuz var, biram beýlik $3 kursumuz var bizim ýa. Diýelim 4-5 dollar ortalygynda oýnaýan bir zat var. 4-5 dollar ýany bizim gelin gyzlanmadan mertebesi. Şonuň bilen pul bilen hiç bir ýurtda gelin gyzlara pul berilýänini men hiç duýmadym ýani. Eşdemok men, eşden bar bolsa bilmeýän ýöne men meselem başga bir ýurtlarda gelin gyzlara pul bilen deňe pul berme geneleginiň barlygyny bilmeýän bir ýekece bizim ýurtda gelin gyzlaryň nemesi, gadry gymmaty 4-5 dollar bilen ölçenýändir. Masgaraçylyk aýtmak üçin ýa-da zatmany. Mudam o başlarsyňyz welin men bugün bu zatlary aýtmak istämek ýöne gerçekler bilen yüzleşmek zorundaýız. Bir ayal gyzlara süýek atan ýanak, onam her kime de däl araçylap süýek atan ýanak bir süýek atylýar ayal gyzlarymyza. Ve başga ösen ýurtlar, men ösen ýurtlar diýen sebäbi men Türkmenistany ösen ýurtlary bilen denemek isleýän. Sebebi biz nemede bütün dünýäwi bir devlet diýip tanydylýar. Şonuň üçin men nemeni Türkmenistany ösen ýurtlar bilen denemek isleýän we Türkmenistanyň içindäki neme hak hukuklar barada hiç bir gurrun, many her kim bilýändir. Hiç bir hak hukuklary ýokdur ayal gyzlaryň. O arada gurrunam ýok, aýtmagam hiç aýdarazat ýokdur. Bugünkü gelin gyzlarymyzyň ýagdaýyny şeýle düşündireyim. Bugün gelin gyzlarymyzyň ağlawasy daşar ýurtda biriniň öýünde gulçuluk etmek bilen meşgul. Şu gerçek bir da aýdaýyn ýene nesili ayakta tutmak üçin, çağalaryny, neslini ayakta tutmak üçin daşar ýurtly erkeklerden hayır gözläp her nähili şekilde bolsa da nesillerini ayakta tutmak üçin
her dada başvuryan ayallarımız var. Soňky nesillere çağalaryny meýam ayakta tutup bilen oklar, özlerini ayakta tutsa şükür diýip ýören bir neslimiz var. Bugün bizim ayal gyzlarymyzyň ýagdaýy şeýle. Bu gerçek. Bagşlarsaňyz berin, ýöne bu gerçek, ortada duran zat. Doğru. Hukuk barada hiç gurrunam bolup bilmeýärdi. Mertebesi, namusy sürekli döwelenen bir ayal gyzlarymız var. Tut migrasiýadan başlap mertebesini degýärleri ýurdun içinde. Ene şugun habar okuduk dämi? Nemäni? Ha, şunu okuyacak bulup türün hazır. Ha, şunu cemledikten sonra. Hawyndy men nemämi tamamlaýyn, gurruňmy. Şeýle bir ýagdaýymyz bar biziň. Aty elkenç bir ýagdaý. Sürekli sistematik bir gellerin mertebesine, namusyna degilýär, döwelenýär ýurdun içinde. Ve şeýle bir zat diýjek bolýan, biz ayallar, Türkmeniň ayallary genetik bir kodumuz vardır. Biz Türkiýe ayallardyr. Bizim güýçli bir genetik kodumuz vardır. Bizim aňrymyzda Tomiris hatun ýaly elinde kılıç tutan, yankı nemesine, vatana gelen düşmanı, kellesini kesip koyveren bir ayal hükümdarlarımız vardır. Biz şo ýerden gelýek, biz şolaryň neberesi. Türk soylular. Türk soylu biz gerek bolsa elimiz soğuk kanı bilen düşmanyň damağını çalan bir genimiz var. Doğru. Onun için bugün ayağa kalmak zorundayız. Yani sadece ses çıkarmak değil, yani ses çıkarmakla kalanak, bu iç içten sudan geçti. Bugün ayağa kalıp görüşmek zorundayız artık. Örgütlenmek zorundayız. Yok, bunun başka hiçbir yolu yok. Hiçbir çaresi yok bunun. Hiç Türkmenin nire gitse de Türkmen problemasını öz yanı bilen ekleyendir. Ve bugün 8. Mart bilen bizim edermen gelin gyzlarymyzy gutlasym gelýär. Barlygy bilen dünýäni gözelleşdiren beýdigellerimiz 8. Martyňyz kutlu bolsun. Sağ olun. Şurada cemlediğiniz mi sözünüz? Yankı şol ine ayallaryň ayağa kalıp öz güýjüni görkezýän bugün biz ýene-de ayağa kalıp öz güýjümizi görkezmek vakti gelendir. Biz güýçdürüs, biz ayağa kalan wagty bizim öňümizde hiçbir güýç durup biljek geldir. Doğru. Tamam. Sağ olun. Şurada ýene doğru belep geçdiniz. Men gepleşiň başynda hem aýtdym, näme üçin bizlerin bayramımız dedim. Şurada yani 8. Mart'ın tarihini aýdyp geçdiniz. Hakkını sorayan ayal gyzların, zenanların tarihteki izi. Yine bizler hem şu hazırına hakkını soratdırız hükümetten, goşadırnak içindeki hükümetten hakkını soramak için, çağlarımız için, neslimiz için öne çıktık. Yine şu tüs bizlerin bayramımız. Sonra yerde yani şurada hayat ildeşimiz belirlep geçti. Türkmenistan içinde hiçbir yerde ayal gyzların hakları dep hiçbir gepleşikler, perdaçalar, televizyonlarda hiçbir yerde aydılmaya. Ayal gyzların, zenanların hakkı yok yalı. Yine şun yalı ösen devletlerde dedi ayal gyzların hakları 8. Mart ayal gyzların haklarında gepleşikler bolýar, her yerlerde bir nemeler bolýar dedi. Duşluklar mı, bayramlar geçiriyor. Yine bizlerde onun yalı zat yok. Bizzat bizler ayal gyzlar hiçbir ornu yok Türkmenistan'da. Ornumuz näme bizlere berilen orun gidip başka yurtlarda çağlarımızı bakmak için kul bolduk. İnaşı bizlerin ornumuz, bizlerin yerimiz şu Türkmenistan'da. Şun yalı görýärler bizlere. Ayak astı ettiler ayal gyzlar, zenanları. Nesilme nesil jünneçe bir nesil geçti. Bir nesil geçti. Yine bundan sonra şun yalı devam etse bizlerin çağlarımızın, çağlı aktıklarımız gelip berde kul bolacak. Şun yalı devam etse eğer şu gidişte. Hakkını sorap bilmesek. Yine bizler 4 yıl boldu çıkıp kepleşediyiz, aydıp düşüntürüyoruz. Hakkımızın varlığını, köprüm ayal gyzların hakkı var.
Ayal kızların hakkı var. Erkekler bilen deňeden bizlerin hem hakkımız var. Şunun ýaly aýdyp gepleşýädiz, düşündürýäs. Ne bileyim göz açılmalı vakti, uyanmalı vakti gelendir ayal kızların dep düşünýän enelerin köprağı. Çağlarınızı sizem gelip berde Türkiye'de kul etmeyecek bulsanız kızlarınızı çıkıp sesinizi çıkıp hakkını sorun yani. Buyurun Cemal. Men şeýle bellek geçecek. Ors Türkmenistany ors almadan öňünçe Cüneyt Han dağı söwüşen. Bizim ejem dädem dağı, benim babalarım Cüneyt Han'ın serkerdesi olup şoň ýanynda bilegezen. Onsoň dädemin dädesi Garratam ejeme oturup gurrun menen şu zatlary bil, soň sen çağalaryňy düşündürersiň şular diýip de hiç bir zaman ayalda ayrımçılık etmendir. Ayalı pese düşürüp hiç geplemendir şu. Şol Türkmenlerin içinde derdini aydıp gelecek. Cüneyt Han'ın ayalının yanına girýän eken, osun ol Cüneyt Han bilen gepleşip şoň yanına gir. Ayal maşgaly ayalyna derdini aýdyp gitmeýän eken da. Şonu Cüneyt Han'ın yanında dik durup arzyny aýdyp bilýän eken. Şonu dinleýän eken. Ayalynda mı günä, nemesinde mi? Mesela öýde bir neme bolsa, ýa-da bir yeter yetmezçilik bolýar, adamsy yaramýar. Ana şonda da gelip derdini arkaýyn aýdyp bilýän eken da. Ors alandan soň ine bu Arabyň dini Kur'an bilen inandıranlar. Yani eti gaynadýan ekenler, erkekler et ýemeli, ayal çorbasyny içmeli. Ejem şolary neme diýdi soň Cüneyt Han'dan soň beýle başlady diýe bilmem. Kur'anyň haýsy ýerinde ýazılıpdyr bu zatlar diýip. Olmasa ayal erkekten pes derecede olmaly. Şolar ýaly düşünje şonu çağalyktan beýnisine guýýar, gyzy aňyrrak eterýär, erkegi bärrak çekýär, şeýdip bu derejeye geldik. Şu derece biz düştük. Ayalyň hökmen orny erkek bilen deň derecede bolmaly, hem de ondan da yüksek bolmaly. Sebäp näme üçin diýsen, çağa, öýüň hemme agyr ýük ayalyň üstünde. Çağasynyň bir ýeri egsitmi, buň yüzüni aşağı salyp geldi. Hem onun göwünde tapjak, hem äriniň göwünde tapjak, gowy geplejek, öýe ýetişjek, hemme zatda ayal çabalýar. Özüňem öýüňe baran wagtyň her kim öýüne baran wagtynda ejem nirde diýilýär. Şeýle dämi? Dädem nirde diýilmiýär. Oturup ondan soň dädemi sorýar. Ýöne kapydan giren wagtyň ökmen ejem nirde diýilýär. Ayal maşgalanyň ayal gyz maşgalanyň ýeri hasta ýokarda. Ýöne onu bizde gadyryny bilen ýok. Bundan soň biljekler. Bundan soň nesip bolsa indi Taliban gelipdir. Krasnodar'ın Balkan vilayatynyň iň owadan ýerine alyp şu ýerde biz iş yapjak bolýar. Ýuwaş aralaşyp ine bu neme jinayetçi terörist tapar. Ady hökümet de sadece ady hökümet özüni eger men mana gapymda kul edibem saklajak däl samsyklary. Şolar näme maksatda ayaly gyzlar häzir ayaklanmasa, halk ayaklanmasa biz soň taşar çykmaldan üstüňe şey çarşaf yapıp oturmaly, mata yapıp diýen türkmençesini aýdaýyn. Mata yapıp bir ýerine de bir deşik goýup şeýdip gözläp gezýän bolýarsyň. Owganstanda şeýle. bizler ona izin vermeyiz. Cemal Şoň abla, üçin ona ayal bizler izin gyzlarymız- vermeyiz. Ayal gyzlarymız gözüňizi açyň. İň esasy agyr ýük ayal gyzlaryň üstünde. Biz bu watany halas edeli, samsyklaryň elinden alaly watanymyz täzeden guraly, eşirede çyksyn. Indiki geljek ýaş nesillerimiz beýle näme diýip çamur diýen palçygyň içinde, hapanyň içinde gezmesin bulaşyp. Bizler cumhuriyet kazanarız. Cemal abla cumhuriyet kazanıp cumhuriyet zenanı bolýarys. Nesip bolsa ayal gyzlarymız hem kazanjak bolsun cumhuriyet zenany bolmany çabalasynlar.
Şurada yana Hayat ildeşimiz aytdı da İmo'da paylaşılan bir önümden çıktı da yine şunu okup geçin. Ne bizlerin ayallara baskı yapıyorlar. Rusça yazılan, Rusça okuyacak. Жители Туркменистана, женщинам в возрасте между 29 и 55 лет проводится обследование по программе Туркмен-Герман-Форум, который проводится в целью раннего выявления рака шейка матки. Обратиться территориально в Дом здоровья к семейным врачам. Обследование. Обязательно поделитесь, пожалуйста. Şöyle birinciden şunu İmo'da paylaşıyorlar. Birinciden bunlar bunyalı İmo'larda paylaşılan zatlar. Bunları televizyonlarda, haberlarda çıkıp aytmalı. Resmi gepleşikler, resmi kanallarda aydılmalı zat bunlar. Bunun yalı İmo'larda şunu yalı görünüyor mu? İmo'larda paylaşılan zatlar bunlar. Görünüyor mu şu Evet. Tuğçe Hanım şonu yazılanını Rusça yazılıptır, şonu var ya Türkmençe ya da Özbekçe de perevod et. Türkmenistan'ın ayalları 29-55 yaş arası diye обследование gelmeli diye. Yine nemeler var ya, neme diyorlar? Ginekologический barlığa gelmeli. Ginekologический matka şeykasında matka barları için diye hükman gelmeli diye. Обследование gelip barlanmalı diye. Baskı yapıyorlar bunlar. Bir de İmo'da paylaşanlar ben takıldım. Ne için bu resmi haberlerde aytmayalardan İmo'da paylaşıyorlar bu zatları. Bunun yalı zatlar oba yerlerinde mesela sağlık ocakları bol ya. Sağlık ocak ne diye Türkmençesi? Ne diye? Poliklinikalar. Semeyni vraçlar, semeyni doktorlar oba yerlerinde halkı toplap şuraya da gepleşi etmeli. Şunu yalı düşündürüş bilgi vermeli halka. Televizyonlarda aydıp düşündürüp gepleşi edip bilgi vermeli halka. Yöne bunlar ne bir şey diyorlar, İmo'larda paylaşıyorlar. Şu Türkmenistan yurtun içindeki ayal kızlar, zenanlara yüzlenecek. Bunun yazıtlara inanmanlar. İnanmanlar bunun yazıtlara. Neme hakkı var? 29-55 yaş arası diye Türkmen-German Forum. Bunların niyeti neme halkı devlet adam için diyen yalı görkezecek boluyorlar. Bizler ayal kızlara hormat koyacağız, bize şuları barlak geçiriyoruz da yöne doğrudan real жизньne karan vakti bunun yalı zat yok. Bunların ede oturan zatı sadece adam için, rayet için diyen bir zat yok. Eğer şunun yalı doğrudan ayal kızlara şunun yalı bir возможность bar bolsa barlatmağa şunun yalı doğrudan şu zatlar karar verilen bolsa konstitusiyada adam ve rayatlar da yazmazdılar. Bunlar adam için koyulan zatlar, rayatlar için değil bu zatlar. Ben öz fikrim, benim özüm düşüncem bu. Sizlerin var bolsa düşünceleriniz aytsanız. Bu da ne diyecek olan tarakana delin etiyen işleri, dini yayra düşen tarakana delin etiyen işleri. Ava berde rak şeyk matka dedik. Halk korkuzmak için hem значит hem de kesel var şunun yalı. Şunu illa ki bizler gelip barlatmalı zaten. Bir hem adamlardan pul almalım. Yolu. Yine bizlerin ayal kızlarımıza koyan hormatları bu. Hayat ildeşime söz verin, buyurun Hayat ildeşimiz. Ben demek diyecek olan mecbur deyip yazıyor değil mi? Ama paylaşın diye, поделитесь, пожалуйста, hayır diye paylaşın diye bunun diye. Bir kere bu mecburi yağdayda olmalı değil mi? Mecburi yağdayda ne zaman oluyor? Ne tırmaçak oluyor? Kırıyorken. Mecburi yağdayda adattan daşarı bir yağday olsa mecburi yağdayına Covid'da, pandemiyada ne? Covid yağlı. Mecburi yağdayda testten geçirdiler. Mecburi yağdayda maska taktık. Hani öylerde kaldık yaratmamak için. Şimdi şöyle bir zat aklıma geliyor da. Bunu mesela ayarlar testten geçirip mecburi geçirecek olsalar demek yurdun içinde yani sifilisi bilen speedin pandemiyası var. Başka da vermeye. Var.
Doğru. O da bu bilməyəm doğru hava. Обследование обязательно diye yani Aytuş'un yalı mecburi adaydı. Yani pandemiya var. Sifilis bilen spidin pandemiyası var. Onun için varlığa geçiriyorlar. Statistika. Ne derecede deyip öğrenecek oluyorlar. Yine bunların imoda paylaşanı beni dikkatimi çekti de bu ne için televizyonlarda çıkıp aytmayalar, ne için gepleşik geçirme, ne için sağlık programları yok, gepleşikleri yok, ne için? Yok, o sebebi milletin bu gelin kızların sağlığı umrunda değil bunların. Sadece özleri için bu. Adamlar için, rayatlar için değil bu. Yani ne o sifilis bilen spidin statistikasını bilecek bolsalar, ana demeni mahkemenin, polisiyanın, harbi nemede işleyenlerin kini varlasınlar. %90 çıkarşolardan. Doğru. Millete bulaştırıp gören şolar. Yine bir de şul neme ýagdaý var, neme umi değilde şul berden varallary aeroportdan giren wagtdan tamamy sifilise test taşyrýar, diými? Şonu anykdyýaşdym ben. Şu yeni aldığımız informasiya, şu informasiyanı berden varanları yine tutulanlar var ya, deport bolanlar. Ayal, kızlar, erkekler fark etmez. Onları aeroporta geçen vakti ayrı alıp gidiyorlarmış. Ayrı alıp giden sebebi doktordan geçiriyorlar onda. Hava şu bir kerde eşitdim ben şu sifilise şu yerden test alýanmışlar aeroportda diýip. Yani bu haýsy bir dünýäniň niresinde beýle bir test var yani. Doğru. Doğru. Şular emine şu zadiyam aydıp geçeli dedik. Yine bizlerin ayal kızlarımıza koyan hormonatları. Mertebesi bilen gayrilerin mertebesini, namusyny häkle döwlet durýarlar. O haýsy hak bilen kim berýär bulara bu haky? Kimden alýar bular güýji? Bir milletin ayal gyzynyň namusyna, mertebesine degmen näme hakyňyz var? Şu yine Türkiye'de hem обследованиялар var. Yok değil. Hem yerden var. Bolmalı. Yine bunların şunyalı gepleşikler var. Bildirişler var. Yine bunyalı telefonlarda paylaşmayalar. Sonra mecburi değil. Şöyle mesela sağlık ocağına giren vaktin kapısına yazıklı duruyor. Bunun ayal gyzlary Havarlarda aydiyalar bildiriyorlar yani bunun yalı imolarda zatta paylaşmayalar. Berde başga ýurtlarda meselen ýurtlarda munyň öňüni alýarlar. Ýa-da bolandan soň obsedowaniýadan geçirenin peýdasy ýok. Ýurdun içi paçka onkologiýa. Nämçe öňler ýokdy bu zatlar? Öňler ýokdy bu zatlar. Häzir indi köpeldi. Soňky 3-4 ýyl içinde gaty köpeldi bu zatlar. Ýöne bular başka bir uzun gepleşýetmeli bu hakkında da ýöne şu ayal kızlar hakkı diýenler şunu hem aydyp bellep geçeli dedik de bu uzun bir ayrı bir gepleşik bu. Leyla abla söz verin şunu bilen soň cemleli uzun bolmasın. Men şunu aýtjakman da, bu halkyna şundetdirip udar urup durupdylar. Aeroporta barsaňam, gelseňem, hullas bu udar uradylar. Kak buttan o boks oýnadygan torba bolady-ku. Udar urasaň-ku, şu wagtynda neçeli udar ursaň, şunçaly güçlü bolup ýanyňa geledi, saňa gaýtyp geledi, dogrymy? Eger şunu urmasaň, saňa gelmedi şu. Ýaňaldaşdan. Halkam şunday bolady. Bular neçeli udar ursa, halk şunçaly barady bunun üstüne. Neçeden bunu yıkadı, Huda kalasa halk güçü bulanı alıp dinadı näsip etse. Ayal gyzlarymyz ayakka kalmalı, hakkını talep etmeli, özünü özü başkalatmalı emas.
Barlaqdan geçirmeli dese barlağa gitip yenen bir zata üzetmeli dese yenen bir zata gitip yürümelimez. Nere yetelese şöyle yürümelimez. Rayat bolmalımaz bu neler. Rayatlıktan çıkmalı indi artık. Rayat bulduk, kul bulduk şu zamana kadar. Yeter. Bu haramzadala cevabını vermeli. Hükmani rövüşte şert cevabını vermeki. Ben şunu aytayım dedim. Vallahi sağ olun dinleyeniz için. Ağzınıza sağlık Leyla abla, doğru aytıp bellep geçtiniz. Başka söz almak isteyen bolmasa şurada cemleyelim. En son aytacak gepleriniz, sözünüz bolsa. Sözünüz. Oladı sağ olun. Aha, sağ olun sen. Şurada ben yine bir gezek ayal kızlarımızı, zenanlarımızı 8. Mart'ı bilen kutlayan. Öyle sağ olun size, sizleri de kutlayan. Geleniniz için hem köp köp sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Cemal abla söz alacak mısınız? Yok, men Ha, telefonumu kapandı da onu emettim. böyle sağ olun da. Ayal kızlarımızı hemmesini kutlayan, bütün Türkmenistan'ın ayal kızlarını, ehli ayal kızlarımızı kutlayan. Böyle sağ Nesip olsa hakiki 8. Mart'ımızı kutlar yağlı ayağa kalsınlar. Sağ olun. Sağ olun da yine bir gezek.